Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomaşaçylary. Bugün Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 28 ýyllygy we adam hukuklarynyň halkara güni münasibetli Türkmenistanyň Döwlet, Hukuk we Demokratik institutynyň Demokratiýa we Hukuk jurnalynyň eglan eden döredejlikli zähmet we adam hukuklary şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň gurnamagyna beýik ýüpek ýolun dikeltmek strategiýasyna ulug üssaşyr geçirgeleriniň mümkinçilikleri atly ilmi işler boýunça halkara bäsleşikleriň jemlerine bagşlanyp geçirilýän Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy, ykdysady we siýasy ösüşleriň gözbaşdyratly, aýdym sadly bayramçylyk maslahaty geçirilýär. Bizim Türkmen Portal web-saytymyzyň dörejilik topary bilen bu maslahatdan ýörütmesi üçin gyzykly video şekilleri şeýlede söhbetleşigi taýýarladyk. Türkmen Portal web-saytymyzdan daşlaşma. Aslan Kerim, sizi bu ýeňişiňiz bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Bu ýysoňjyňyzy bizim bilen paýlaşaýsaňyz. Sag bolun. Men Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň 5-nji ýyl talyby Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen durnukly maksatlarynyň ýaş elçisi Aslan Kerim Kerimow. Men şunki geçirilen ýarşyň jemleme tapgyryna birinji orna münasip boldum. Bu halkara ýarşa gatnaşmak mening üçin ullakan baht boldy. Men bu ýarşda, ýani ilmi işler ýazmak boýunça bäsleşikde özümiň ulug üssaşyr geçirgeleri baradaky ýazan ilmi işim bilen birinji orna münasip boldum. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri hormatly arkadagly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag, başlary dik alyp barýan ähli başlangyçlary hemişe rowaşlyklara beslensin. Köp sag bol Aslan Kerim, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizim şu pursatda size mundan beýlekde ýeňişlere ýar bolmaňyz tüýsüregimizden arzuw edýäs. Üstünlük hemraňyz bolsun. Sag bolun. Mehriban tomaşaçylar, bugünkü bäsleşiň ýene bir ýeňjisiniň bu ýysoňşy sözlerini size ýetirýär. Salam, ilk bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz we bugünkü gazanan ýeňişiňiz bilen biz sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Men Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyş Institutynyň 5-nji ýyl talyby Ahraz Hanyeli. Bugün Daşary işler ministrliginiň binýasyna Halkara gatnaşyklary institutyna beýik dikkatmek strategiýasyna ulug täsir geçirýän mümkinçilikleri atly bähleşikde beýik ýöpek dikkatmekden Türkmenistanyň sağlaşyna täsiratlaryny boýunça bayraklaryň münasip boldum. Şu pursatdan peýdalanan Türkmen halkynyň milli lideri Rahman arkadaly Rahman terdamyda taryh büromuzdan biz ýaşlary okamaga, öğretmäge uly mümkinçilik açyp berýän üçin sag bolsaňmy aýtýan şeýlede ýetip gelýän bu taraplamyň sany 28 münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Köp sag bol Hanyeli, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizim şu pursatda size mundan beýlekde bäsleşiklerde ýeňişler arzuw edýäs. Işiňiz ugruny bolsun, gadamlaryňyz batly bolsun. Tamam,